Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina, seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şol geçenki jeletäniň gürrüňiniň yzy. Mowzugymyz nämedi? Ki aýa şu aý ki Arabystanda aý bolup görünýär. Şo maňa saňa delil bolýamy ýa bolmaýamy arada başlamaklyga we şo suratynda aý tutmaklyga. Dykgat ediň musulman doganlarymyz Arabystana görä, ýagny Arabystandaky görünen aýa etibar edipde arada ýa aý tutmaklygymyz şi hem ylma ters hem şeriga ters. Ylma tersligi nirde diýdi. Ýaňky Arabystanyň özünde oturyşdylar. Taryh 15 ýa 16 ýylynda ol. Bütin ehli sünnet bolup oturyşdylar. Henefi mezhebinde mu'teber-mu'teber ulamalary, el jümle Mufti Taky hafizahullah ki, biz çünki Mejme Fykhy Türkmenistana diýip guramyzda şol adamyň-da bir kefi ortada bolsa, şoňa umumen fetwa berilýär. Şu alym-da ortada bola-bola, ahyry köpden-köp raýy-zeniler edip, Ilmi felekiýat, nujumyýatyň üstünde gürrüň edip, ahyr şu fetwany berdiler ki, dünýäň bir çetinde görnende hemmesine aýt-da, ýa aý görün hesap edip bolmaýar, ilmi taýdan gaýrymümkin şu diýdiler. We şo suratynda her kimde öz ýurdy bilen bolmaly diýdiler. Ýa biz öz ähli sünnete Eýrana görä bolmaly, Türkmenistan Türkmenistana görä, Türkiýe Türkiýä görä, Afganistan Afganistana görä. Berlen fetwa şu. Ozam aýtjak bolýan bolsa şulaň şu edip duran işi bar-a, şu Arabystanda görünse bolýa, ýa dünýäň her künjünde görünse bolýa diýlip duran zat Arabystanyň muftileriniň beren fetwasyna ters gardaşym şular ýaly. Açyk ýaly ters ýaly. Şerigata-da ters. Ýani şo muftiler şuna fetwa beripdirler, jüzüne fetwa beripdirler. Hadisi Kureýb bar ortada. Şuňa meňzeş muret sahabanyň wagtynda orta gelipdir, ki başga ýurtda görnüpdir, Mekgede görünmäpdir, Suriýede görnüpdir, Mekgede görünmäpdir. Ähli Mekge Suriýaň görenini etibar etmäpdirler. Siziň göreniňiz özüňiziňki, biziň görenimiz özümiziňki diýipdirler. Näpar olar habar ýetapdyr? Dessanda aýdyp bereýin. Kureýb rahmetullahi aleýh bir şahs, biri muňa birden bir muňa sermaýa berýär, meň tarapymdan tijaret et diýýär. Gitýär Suriýa. Suriýa baranda Ýaňky Şaban aýyň soňumyşdykda indi Araz aýy başlajak. Oň şonda ikindin bula aý gözleýärler, özi-de görýär, millet-de görýär, bütin görýärler, şo durunda näme etýärler, Arazany başlaýarlar. Boldy. Işini bitirýär, tejaret işini bitirýär, öwrüp gelýär Mekgä. Mekgä gelende, görse şo ýaňky Arazanyň soňunda adamlar aý gözläp otyr, 29 güni. Şu 30 gün bolsa kedigi aý gözlemek ýok, ertir aýda damar ki. 29 gün aý gözläp otyrlar sahabalar. Olar şonda ýaňky Kureýb rahmetullahi aleýh Ibn Abbas radiyallahu anhuň ýanyna baryp şeýle şeýle, men Şamdadym, men Suriýedadym. We şo tagda aý göründi. Şonuň hesaby bilen şu gün otuzynjy gün. Ertir aýda damaly, aý görünmek gerekýär diýen gürrüň orta aklapdyrlar-da. Onda özüň gördüňmi diýipdir. Onda men özüm gördüm diýipdir. Adamlar-da gördi diýipdir. Hezreti Emir Mawiýe-de gördi diýipdir. Şeýlemi hawa? Näme diýse gowy şonda, onda olaň göreni özleriniňki, biz özümiz görmeli diýipdi. O näme diýip şol pygamberimiz sumu li ru'yetihi we aftiru li ru'yetihi gör tut gör aç diýipdir pygamberimiz. Olaň ýurdy başga olaň göreni özüniňki, biziň ýurdumyz başga biziň ýurdumyz özümiziňki, her kim öz ýurdunda görmeli diýen duýgyny, fetwany beripdi, şo fetwa fetwa bolup gaýdar doganlar, musulman doganlar meniň. Umumy hedisi kitaplarda bar. Likulli beldetin ru'ýetuhum diýýär. Her ýurduň öz görnüşi, aý görnüşiniň etibary bar diýip, şuňa fetwa berilirdi. Onuň siz musulman doganlarymyz şu gün özüňiz hanefi bilýärsiňiz. Ýa siz ikimiz selefi diýip orta gelip şu gün millete arada tutujak bolup, şu suratda Arabystanda görnen aýa görä şu suratda elam etmekligiňiz ýa aýtdy elam etmegiň gardaş, seniňki Kuran sünnet şygar berip ýärsiň, sen şunyň açyk gelen rawaýata hadisi taýdan ters ýaly. Hadisi taýdan ters gardaş. Fukahalaň, mujtehidleň, sahabalaň şundan düşünen zadyna siziň alyp barýan duýgyňyza ters. Gardaş siziň bir oýlaşan bir wagtyňyz bolmadymy, toba eden bir wagtyňyz bolmadymy gardaşym? O sizem ki şu gün Hanefi mezhepde diýip düstur fetwa berip ýazyň gardaş. Muny sen gaty ýalňyş ýa. Ne Hanefi mezhebe siziň şey etmeýşiň muwafyk. Ne Arabystanyň muftilerine muwafyk, ne hadise muwafyk, ne felekiýata muwafyk, ne nujumyýata muwafyk. Toba edip-de gardaş özüňiz nejat beriň dogan gardaşlaryňyzy bihut oda oklamaň. Ýene bir şübhe bar ortada ony nokta aýdyp bereýin. Hop Ýahun aga diýýär indi her kimiň öz ýurduny görmeklige belli boldy indi hawa. Ähli sünnetiň Henefi mezhebiň fetwaçylygy-da belli boldy hawa. Hindustanyň bagyşla Arabystanyň-da muftileri üýşüp-de bütin älem jahandan ähli sünnet boýunça beren fetwalarda şulygy belli boldy ki her kim öz ýurdunda görünmeli hawa. Hop, siz näme diýýä onda diýýä, aý görnende diýýä, aýda okamaýaňyz diýýä. Makul bir sorag-da, haka hak diýmeli, ol öňki öz tersiňe-de bolsa. Haka hak diýmeli. I'dilu welew ala enfusikum diýýär Allah Tagala. Adyl boluň, egerçe öz tersiňe-de bolsa, ewil walideýn, ene-ataňyň tersine-de bolsa, ewil akrabin, dogan-gardaşyňa-da ters bolsa diýýär. Haka hak diýmeli. Hak Allah tebarek we taala, hakdan soňra hiç kim ýok diýýär. Bagan gerekli biziň ymam jumgalarymyza, Käwagty ähli sünnet boýunça biziň öz Iran zeminimizde Hanefi mezhep boýunça aý göründimi aýdymyz okaýaýly bu ne ittihada ters we ne bir emniýete ters hiç bir muşkili ýok şuň ýaly. Şuň hakynda biz pafişari edip gürrüň edip döwletiň adamlary bilen şu muşkili hal etmeklik gerek. Hop geleýli hal bolmady diýeýli Allahutala her bir duýgurrak adamlar bolýar olaň tarapynda-da Biziň ulamalarymyz ahula be her nehwi okymaklyga ijaza bermäpdirler. Aga, ýene-de biz aýdy ertir okymaklygymyz kitap taýdan yrak ýok. Şol Henefi mezhebiň fykhy boýunça eger şu gün aýdy okymalymyş kamana, ýagyn bolupdyr, hajym bolupdyr, haýsy bir zat bolupdyr, okyp bolmapdyr, ertir okymaklyga ijaza bar. Bulaň-da şu agyr salyp duran agramy ýagyndan zatdan kem däl, okytmapdyrlar be her nehwi we salah diýipleri bilen. Hop, ertir okymaklyk musulman dogan, muşkil ýok. Gaty muşkil ýok siz gelip ulamalardan irad almaklygyňyz näme hi? Gaty ejaza baka gel şuňa gonjaýyş gaýyl bolupdy hawa-da şu surat bolupdyr muşkil ýok diýip-de sowulmasynlyk bu bir hiç bir edepden hormatdan däl ýa. Käsini gözüňe döneni bar ahym. Aý aý bir aý diýýä-da. O näme diýip diýýä onda diýýä Türkiýe diýýä elam etdi diýýä. Hop Türkiýe 30-40 ýylyň hin öňçä felekiýatdan jubiýatdan elam edildi. Ola aý görme bilen asla işi ýok. Bula bir gürrüň. Türkmenistanam ki men habarym bar, o-da Arabystana uýguly. Okey, muşkil başga bir gürrüň. Ine biziň Afganystan ki näçe ýyl mundan ozal Emarat Islami ýokdy. Ha, Arabystanyň Emarat Islami ýokdy. O-da şo wagt Hamid Keçel bar-a. O Hamid Keçeliň wagtynda. Hamid Kerzeý. O-da şo tak uýgurly şo wagt. Emma indi bu günki gün näparym? Bu günki gün özi görýär, bilýäňmi? Görtüp göreçe görä amal etýärler. Näparym, näparymlyk bir bir Hudaýtagalaň bir ylmyndaky zat bi. Bir bir tule jografiýaýy bar, erzi jografiýaýy bar. Oşa erzi jografiýaýda Afganistan bizden göňde, bizden beýikde, mugyýeti fark etýär biziňkiden. Be her näme ýaga fetwa çyk musulman doganlar. Olam şu aýtjak bolýanym bihut gürrüňlere goşulyşmaýlyň, Hanefi mezhebe görä bolaýlyň. Hanefi mezhebiň fetwa berlen gowullaryna görä bolaýlyň. Inşallah şeýtsek hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Gowy täsipden el çekeýliň. Hak dogry, dogry haka ýetjek bolsaň musulman doganlaryň özi dogry haka ýetjek bolsaň üç iş etmeli. Birä gowy täsibi goýuň. Meň takdyrym, meň ahunym, men falan. Bir ýalňyş gardaş. Men öz şägirtlerime tabşyrygly. Meň alyp barýan sürgünim belli, akydam, amalym, hemme zadym men açyk-açyk aýdan adam. Geljekde men ýol üýtgetdim, men şägirtlere towsiýäm şi, ýol üýtgänak. Men üýtgäpdim, menden el çekiň gardaş. Täsipden el çekiň ýagny. Haka taby bolmaly. Allatagala gorysyn ýazmaklykdan. Ikilenjinde doga ediň. Ýa Alla meni haka ýetir. Ol hakyky Alla seň ýanynda hak. Şol her haýsynyň başynda tagsyr otyr-da, muňda tagsyry bar, muňda tagsyry bar, ýa Alla her haýsy bir zat diýýär. Men hem garaşy adam ýa Rabbi ýa ylmym ýok. Ýa Alla meni haka ýetir. Haky düşündir. Hak adamla sataşdyr diýip özüne ýalbarsaň, inşallah sen haka ýetersiň. Üçünji zatda näme? Hanefi mezhepden tahkyk edeýin. Haýsy mesele bolsun, fark etmeýär. Ahun masakgal şuny ýaljak bolýar. Näme diýýär, aýby ýok diýýär. Hanefi mezhepde nirde bar? Sakgal näme eken? Mundan bir tutum, etek mundan-da bir tutum, etekden bir tutum. Hanefi mezhep ýaňky Hedaýa 203-nji sefesinde, owalky jildinde bar ahym açyk geligi diýen. Açyk geligi. Ýa Redl Muhtaryň özüne-de geligi. Ýa şoňa meňzeş aýy, gyrky, ýüzi, ýyly okyp duran Mowlud hany. Mowlud hany mezhepde ýok zat däl. Ýyl boýunça bir tarap tertibine okysaň bar. Şulaň Mowlud hanylar barmy? Äkil harammy, halalmy? Şu ähtiki şoşa çekdik gepýärler-ä, bereket getirýär diýýär. Şuny öz gününe, parh etmeýär. Soran bolsa elini galdyryp doga etmelimi, elini galdyrman doga etmelimi, her kim özi doga etmelimi. Tamam şu mesaýylaryň hakynda Hanefi mezhep maňa saňa delil. Ýöne kep bilen dolan gaýtma ahun aga diý, men tahkyk edip ber, maňa ýazyp ber Hanefi mezhepden. Mohurda urup ber men kök etjegim bar diý. Oň şonda belli bolar Hanefi mezhebiň kim sürgünine görä ýörýänligi. Allah tawfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.